Hormatly watandaşlar, 14-15 maýda Türkmenistanyň käbir raýonlaryna tebiği betbagyçylyk, ýagny sil suwy gelip obalary weýran etdi. Şol helakçylyga uçuran obalaryň biri ol Mary welaýatynyň Taxtawadyr etrabynyň Çemenawat obasy bolupdy. Şol oba gelen sil betbagyçylyk obanyň jaýlarynyň köpüsini gark edipdir ýany bilen alyp gidipdir. Emma yerli häkimetler bu Maryda şol günler geçirilen spor çarelerini päsgel bermeleri üçin bu hadisanyň üstün basyr ýüztürlük edip adamlara biraz ýuwaş oturun, soňra bizde şu ýitirmelen jaýlaryň öwedine täze jaý gurup berer diýip bu adam bilen ýyllarna dolanyp gidipdirler. Ýene-de sil suwunyň weýran eden şäher Meňdowdy tepen Gyzylarbat bolupdy. Dün 15 maýda şol dağdan gelýän sil suwy şäheriň köp bölegini basyp alypdyr. Sil suwy Gyzylarbatda birinji gezek gelenek adalatyň hatyrasyna aýdylmaly. Sil suwy Gyzylarbatda her 5 ýyldan 10 ýyldan gelip dağdan gelýän sil suwy şäheriň bir bölegini basyp dur. Emma näme üçin yerli häkimetler ýa şäheriň ýol başçylary şol silin akýan ýabyny ýa çaýyny her sapar silden soň arasalaman deregine şol durşuna goýupdurlar. Şonuň üçin hem häzirki soňky gelen sil suwy şäheriň ozal hiç açan basylmadyk köçelerini ýa sil suwynyň çykmadyk köçelerini çenli gark edipdir. Diýmek, bir has aşagda ýerleşýän şäheriň böleklerini demir ýoluň gaýry tarapyndaky esasanyň şol raýonlarda ýerleşen ýa-ni palçykdan samandan salınan bir gaç jaýlar diýmek zorlugyna suw basan bolmaly. Emma näme üçin häkimetler bu arada şu neçeli ýa 3 gün habar berenatlar. Ýene-de sil basan esasy şäherleriň biri paýtagtymyz Aşgabat bolupdy. Biz hemmemiz bilýär, şu şäheriň gurulşygyna Niýaz döwründen bäri häzir kuneçeli 20 ýyldan gowrak wagt bäri şol diňe jaýlaryň gurulşygy, mehmanhanalyň gurulşygy, köçelerin gurulşygy, stadionlaryň gurulşygy ýa ýene görle hep şular ýaly halka gerekmejek zatlaryň bir topar zatlaryň gurulşygyny edip şol döwletiň büdjetiniň pul orlamak bilen meşgul bolup gelýär. Indi bugünkü gün bir gün ýagan ýagyş sil suwy ine şäheri weýran edip otyr. Gözüňiz hana görüp otyrsyňyz. Näme üçin bu jaýlar kömelekge aly guruldy, emma şu jaýlaryň aşagyna infrastruktura çekilmändir. Näme üçin kanalizasiýa ýok, näme üçin şular ýaly betbagyçylykly ýagdaýda sil suwy ýa ýene beýleki betbagyçylykly ýagdaýda akaw ýa ýörüýte goran şertleri edilmändir. Yer gelin aýdylmaly, Niýazyň döwründen bäri Türkmenistanyň esadan Aşgabat şäherini seismologik raýonuna ýa merkezde ýokary gatly jaýlar gurulýar. Şonu etmek asla mümkin näl ýa gadaganyp SSR döwründen bäri ullanma bar, ýörüýte şol kanun bar. Şol Aşgabatda gurulýan jaýlaryň iň ýokarysy 9 gatdan ýokary bolmaly, patologlary 3 metrden geçmeli. Emma Niýazyň döwründe häzir ol 5 metre ýetýän patologly jaýlar gurulup, ol jaýlaryň etajlary ýa minberi 15-20 galdyrılan ýerlerim bar. Eger birden bardy geldi 48-nji ýylyň betbagyçylygy gaýtalansa, ol halk nähil tragediýa duçar bolar. Bu zatlaryň pikirini diýen adam ýok şu Türkmenistanda. Indi ýere gelene aýtmaly zat näme üçin şunça günler ilata kömek edilemek. Näme üçin ilata şu gün içerli bolan ýagdaý barada habar berilemek. Eger harapçylyk, helakçylyk çekilendir, elbetde sil betbagyçylyga ullakan betbagyçylyk. Ýöne näme üçin hani bir bolgusa zatlar üçin ataminip o halkyň öňünde ol aýlanyp beren prezident nirede? Hanım bunun hökümeti. Hanım bu meclis oturan deputatlar. Näme üçin olar bugun halk bilenler? Näme üçin halkyň halynyň habar soranaklar? Näme üçin millet yüz beren betbagyçylyk bilen yüzbeýüz galy ýeködi? Nädip adamlar Tomusyň jokrama ıssasyny depesi kolegesi ýa jaýsy ýaşamaly?
Bir nädip bir millet esasan dayhan adamlar edil orum ayının başına bir ahli meydanlar suwalan sengrikten alan bir betbaşçılığı nädip yekelikde bular çözmeli. Hani bir taýda hökümet, hani hökümetin ýygynan komissiyasy, hani gelen karary hiç bir zat ýok adamlar. Bizim diýjek bolýan zadymy şular ýaly meseledir. Döwletine borcu var şu zatlar berza etmäge. Adamlaryň haky var şu zatlar bardy. Hem hasabat soramagy, hem hökümetten himayet etlemäge. Diňe şular ýaly ýagdaýda olaryň Türkmenistanyň eglan eden şygary döwlet adam üçindir diýilen şygary anonsa bar. Emma bu kun edilýän işler aslynda adamy Türkmenistanyň insan hataryny görýän hökümet ýok. Yine men size şunu aytmak istedim. Ey ilahi emine Adan yolu, adan yolu atlanalım, atlanalım. Adan yolu, adan yolu atlanalım.